Gözeneklerde müşterilere garaşýan satılık towuklar, haritlara garaşýan dükançylar, söwda satyk üçin bazarda aýlanyp ýören adamlar we 12-nji asyry ýatlatýan dükanlar. Marinin Ipek Yolu atly bazary ilkinji gezek sinlanymda hakykatdan hem orta asyrlar ýatlatýar. Onun gadymy Ipek Yolu bilen nähildir bir baglanşygynyň bolup bolmandygy barada takyk maglumat ýok. Emma mundan yüzlerce ýyl ozal Hytaýdan del haritlardan ýüklenilip gelip Ýewropanyň bazarlaryna barýan söwda kerwenleriniň edil şu bazaryň töwereklerinden geçenligi çaklanýar. Mardaky Ipek Yolu bazarynyň takyk kaçan gurulany we ol ýerde näçe dükanyň ýerleşýänligi ýaly takyk statistiki maglumatlary hem ýok. Emma ol Marinin iň uly açyk bazar diýilip hasaplanýar. Bazarda mal garadan başlap her hili önümleri amatly bahadan tapsa bolýar. Emma şol wagtyň özünde de bu bazardaky dükanlar soňky döwürler ýeken weýran edilýär. Aýdylyşyna görä bazar häzirki ýerleşýän ýerinden göçüriljekmiş. Emma munyň sebäbi barada resmi taýdan halk köpçiligine hiç hili maglumat berilenok. Epes wagtdan bäri dowam etýän ýykgynçylyk sebäpli bazaryň köp ýerinde häzir çelli ýykylan jaýlardan galan hapalar, beton böleklerdir, demir dümürler çaşyp ýatyr. Bu ýykyň haçan tamamlanjagy barada hem halka hiç zat aýdylmaýar. Emma bazar welin eýýam ünsden düşürilipdir. Indi sähelçe ýagyş ýagsa, ol töwerekdäki köçeler kiçenrek suwly kanallary ýatlatýar. Maşin geçende töwerege sıçraýan batga haridarlara da, dükandarlara da yaramaz täsirini ýetirýär. Köne bazarda ýykyk bilen bir wagtda soňky döwürde başlanan göçlik hem dowam edýär. Emma Azatlyk radiosynyň Marda habarçysy Röşen Çariýew aýtmanyna görä, täze bazara baranlary lap geçecek ýagdaýlar eýýam ýüze çykyp urapdyr. Habarçymyz ol barada şeýle diýär. Täze bazara adamlaryň barmaýanlygynyň sebäbi täze bazar Mar şäherinden 15 kilometr uzaklykda ýerleşýänligi bilen magly. Ol ýeri gatnawyň bir näme kyn bolýanlygyny aýdýarlarda. Beýle tarapdan bolsanym şol bazarda intek söwdagarlar üçin doly şertler görüldmänligi aýdylýar. Sebäbi şol ýerdäki söwda nokatlarynyň azlygy bilen düşündirilýär. Häzirki köne bazar bilen deňeşdirilende täze bazarda şol söwda nokatlarynyň az gurulanyny aýdylýar. Ýöne edil täze bazarda näçe söwda nokatyň gurulanyny aýtmak kynrak. Köne bazarlary täzesi bilen çalışmak işi mundan özel Lebap we Ahal welaýatlarynda hem edilipdi. Lebap welaýatynda habarçymyz täze gurulan bazarda köne bazardan gelen dükançylaryň hemmesini dükanlar bilen öpçün derlik derejede taýýarlygyň ýoklugyny, dükanlaryň ýetmeçilik edýändigini görüň berýär. Ýene de bir mühim zat, Ahal we Lebap welaýatlarynda täze bazarlarynda edil marda bolýaly, ilatly nokatlardan has uzakda ýerleşýänligi aýdylýar. Bu sebäpden hem bu täze bazarlara müşterileriň az barýandygy bilinilýär. Bu meselede marda gurulan täze bazaryň akwaly nähil boljak, ony öňünden aýtmak kyn. Onun ýerleşýän ýeriniň halkyň göwnünden turjakdygyny ýa turmajakdygyny diňe wagt görkezär.